Asman-zemin arasy, eý, eziz Nohur obam! Gözlerimiň garasy, eý, eziz Nohur obam! Çümse tiken tendedir, göbek ganym sendedir. Namartlary enteder, eý, eziz Nohur obam! Dag-gaýada bossanyň, ýasany ol ussanyň. Ne ajaýyp dessanyň, eý, eziz Nohur obam! Gadymy Nohur topragy. Bu topragyň üstünde gör niçeme toýlar tutulyp, gör niçeme ýaslar baglanypdyr. Döwürler üýtgäp, heňňamlar çalşypdyr. Bu toprak üçin gör niçeme gerçek ogullar öz şirin janlaryndan geçip, dogduk diýaryň ar-namysyny gorapdyrlar. Nohur obasynyň gadymy taryhy bar. Biziň filmimiz şul obada önüp-ösen, türkmen halkynyň taryhyna giren, kalbynda ornaşan Muhammetguly Atabaýew hakynda söhbet açar. Ilkinji mekdebi Muhammetguly Atabaýew gurupdyr-da şu ýerde. Hawa, ilkinji bize şu hökümet düzen şulam kelýedik beýan. Düzenem şolar, ilki ilki başlanam şolar. Indi şo wagtlar şu ilkinji okuwçy ýygnamak barada gaty kynçylyk görüpdir. Şo okuwçylaryňam ilkinji geleniň biri sen-dä. Hany nähili, nähili boldy, nähili getirdiler seni mekdebe? Aý, men oýnap, gürrüň berseň. Ýatakda oýnap diýenlerinde tutup alyp geldiler meni. Hawa. Ýani okutjak diýdiler, garyplaryň çagasyny okutamyz diýdiler. Hawa, sizem okutjak diýdi. Ondan äkemem geldi, aý men okuwa oglum näme etjek, get diýdi, hem kowup goýberdi. Biz özümiz gözleýmiz diýdi, aň etjek, okutjak bular diýdi. Hawa. Alyp gelip ondan şo ýerde aý Annamedi öz bolmalydymy, aý, aý, haýsy biriniň adyny tapmaýan, bir topar çykdy biz oglanlar. Hemmesi garyplaryň çagasy-da. Baýa Nähili ýok. okadyňyz onda, nähili okatdylar? Ondan şo ýerde Hemme zadymyzy berdi. Tetratymyzy, galemimizi, köýnek-belek berdi, patinka berdi aýagymyza. Hawa, hemme zadyňyzy beremiz diýdi. Günde birem nahar berdi. Hawa, gowy etdi. Magtymguly, Mollanepes, Seýdi ýaly beýik gerçekleri döredip bilen halkymyň geçmişi agyr boldy. Halka bilim-sowat öwredip, Ony tümlükden alyp çykmalydy. Ýigriminji asyryň başlarynda parlak ýyldyz kimin tümlügi böwsüp çykan Muhammetguly ilkinjileriň biri bolup muňa göz ýetiripdi. Öz ömrüni şu maksada bagyşlady. Obadaşlary haý-haýly geçmişden habar berýän gadymy zatlaryň ençemesini Atabaýewiň Nohur obasyndaky mekdep muzeýinde goýdular. Aýratynam bu ýerde olar Oňa degişli zatlary öz göreçleri ýaly aýap sakladylar. Onuň iş stoly, galam gutusy, Asyryň başlarynda Peterburgdan alyp gelen semawary köp zatlardan habar berýär. Muhammetguly diýlen adam bir orta boýly, mylaýym ýüzli, sözli, açyk ýüzli, käbir ýakymly adamdy. Uly adam gözi uly adam ýaly, kiçi adam gözi kiçi adam ýaly, howwa, obada özüni tanydan adamdy şu adam. Şu iş stolunyň başynda Muhammetgulynyň öz halkynyň gelejegi hakda çuňňur oýlara batyp, pikir öwren halatlary az bolmandy. Muhammetguly ilkinji türkmen publisisti, ilkinji magaryflandyryjylaryň biridi. Halkyň arasynda progressiw demokratik pikirleri ýaýradyjydy. Muhammetgul nirde okap, nirede işlese-de öz obasyny, mähriban obadaşlaryny hiç haçan ýadyndan çykarmady. 1915-nji ýylda. Onuň öz serişdesine gurduran mekdebi hem muňa aýdyň güwä geçýär. Nohur obasynyň adamlarynyň bu mekdepde okap, tälim almadyklary az-azdyr. Munuň üçin olar Muhammetgulynyň ruhunyň öňünde hemişe tagzym edýärler. Türkmen alymlary Tagan Berdiýew, Nedir Kulyýew, Aman Ylýasow, Täşli Hydyrow, Baýry mugallym Çary Dolyýew Muhammetguly barada onuň mirasyny toplap halka ýetirmekde bahasyna ýetip bolmajak iş bitirdiler. Şeýle iş edýänleriň birem mugallym Seýitnur Annaýewdir. Meniň agam, kakamyň inisi Oraz Mähti diýilýän adam şeýle gürrüň berdi, ýagny ony Gyzbibi öwlüýada adamlar jaýlapdyrlar, onuň janazasyna bolsa üç ýüzden gowrak adam gatnaşypdyr. Muhammetguly Atabaýew barada ýaýran dürli myş-myşlar ýalan eken. Hakykatda ol dine-de wepaly bolupdyr, öz halkyna-da wepaly bolupdyr. Muhammetguly öz halkyny jany-teni bilen söýüpdir. Beýle adamlar özleri ölseler-de, işleri hiç wagt unudylmaýar. Hemişe halkyň ýadynda ýaşamasyny dowam edýär. Türkmenistanyň Merkezi döwlet arhiwinde Atabaýewe degişli gymmatly dokumentler bar. Bulaň bir bölegi Demirgazyk Osetiýanyň arhiwinden getirilipdir. Muhammetguly hyjry ýyl hasaby boýunça 1306-njy ýylyň Remezan aýynda, milady ýyl hasaby boýunça 1888-nji ýylyň maý aýynda dünýä inipdir, Nohur obasynda. Bu hakda Burun pristawynyň kazysynyň hem halk sudunyň wezipesini ýerine ýetiriji Hojaly molla Myratberdi ogly, şol pristawyň Burun pristawynyň naçalnigi Han Ýomutskiý tarapyndan gol çekilen hat Merkezi döwlet arhiwinde saklanýar. Muhammetgulynyň kakasy Nohur obasynda arçyn bolup işläpdir. Ol öz ogluny asyryň başynda Bärdendäki rus ýerli rus ýerli türkmen mekdebine okuwa berýär. Muhammetguly şol mekdebi 1901-nji ýylyň on bäşinji iýunynda tamamlapdyr. Şondan soň ony Daşkentdäki mugallymlary taýýarlaýan seminariýa okuwa iberýärler. Atabaýew şol seminariýany 1800, 1908-nji ýylyň dördünji iýunynda onuň seminariýanyň dört ýyllyk kursuny doly tamamlaýar. Muhammetguly Daşkentdäki seminariýada Gaýgysyz Atabaýew bilen bir ýerde okaýar. Olar dostlaşyp dogan okuşýarlar. Gaýgysyz şol doganlygyň hatyrasyna Muhammetgulynyň familiýasyny alypdyr. Bu ýöne ýerden däl. Çünki Gaýgysyz öz dostunyň belent adamkärçiligine, päk ýürekgülligine çäksiz sarpa goýupdyr. Öz döwrüniň öňdebaryjy adamlary Artykgül Tekinskaýa, Han Ýomutskiý, Gaýgysyz Atabaýew dagy onuň ýakyn maslahatçylarydy. Artykgül Tekinskaýa 1908-nji ýylda Muhammetgula ýazan hatlarynyň birinde oňa ýüzlenip şeýle ýazypdyr, Ýaşlarymyzyň ösüp ýetişjegine, we halkymyzyň ahlak taýdan ýokary göterjekdiklerine, ony azatlyga çykarjakdyklaryna men pugta umyt baglaýan. O ýagty gelejegi seniň görmezligiňem mümkin. Ýöne seň çagalaryň ol güni görse gerek. Muhammetguly bäş ýyla golaý Maryda Utamyş rus ýerli mekdebe müdirlik edýär. 1910-njy ýylda Pan-yslam kružogyna gatnaşypdyr bahanasy bilen, Ony bir aýlap türmede saklaýarlar. Şondan soň ol patyşa häkimiýeti tarapyndan mäkäm yzarlanyp işden boşadylýar. Diňe 1914-nji ýylyň dekabrynda ol Çelekene mugallym edip işe iberilýär. Şoňa çenli özüni mugallymçylyk işe dikeltmeklerini sorap, onuň ýüz tutmadyk ýeri galmandyr. Ol Türküstan ülkesiniň general-gubernatoryna, ülkäniň uçilişçileriniň baş inspektoryna, Zakaspi oblast naçalniginiň, şeýle hem Zakaspi oblastynyň halk uçilişçileriniň inspektorynyň adyna ençeme hat ýazýar. Şu aralykda ol Asgabat uýezdiniň naçalniginiň kanselýariýasynda terjimeçilik edýär. Mesele welin oň haýryna çözülmändir. Uýezd naçalniginden başlap, general-gubernatora çenli onuň mugallymçylyk işine gaýdyp gelmegini islemändirler. Ahyrsoňy on dördünji ýylyň on dokuzynjy dekabrynda ülkäniň uçilişleriniň baş inspektorynyň wezipesini ýerine ýetiriji Ostroumowyň goly bilen Zakaspi oblastynyň halk uçilişleriniň inspektory Iwan Aleksandrowiç Belýaýewiň adyna hat gowuşýar. Muhammetguly Maňgyşlaga tarap iş iberilmeli edilipdir. 1914-nji ýylyň on dördünji dekabrynda Zakaspi oblastynda türkmen dilinde, arap elipbiýinde gazet çykyp başlaýar. Gazet Muhammetguly Atabaýewiň Türkmen halkyna atly makalasy bilen açylýar. Muhammetguly Atabaýew bu gazet bilen yzygiderli aragatnaşyk saklapdyr. Onuň galyň jähtinden, türkmen aýallarynyň zehini, türkmenler we okuw ýaly bir topar makalalarynda öz öz progressiw demokratik meýillerini beýan edipdir. Haýran galmaly zat, häzirem şol makalalary okaňda Muhammetgulynyň wagtyň geçmegine garamazdan Muhammetgulynyň şol makalalarynyň öňe sürýän ideýalary, pikirleri häzirem öz ähmiýetini ýitirmändir. Atabaýew öz makalalarynda aýal-gyzlary okutmagy ündeýär. Ol adamlaryň terkidünýä pikirlerinden el çekip, olary şu dünýede bagtly durmuş ugrunda göreşmäge çagyrýar. Millete hemme zatdan, iýmekden, içmekden beter gerek zat okuw, ylymdyr. Ylymsyz hiç bir iş ýola gitmez, körlük bilen galar diýip ýazýardy. Atabaýew öz ýurdunyň sowatlylar ýurduna öwrülmegini görüp bilmedi. Ol ýogalandan sanlyja ýyl geçenden soň, türkmen halky täze durmuş ugrundaky göreşe galkyndy. Täze-täze mekdepler salyndy. Medeni taýdan görlüp-eşidilmedik üstünliklere eýe bolundy. Nohur obasynyň mugallymlary Muhammetgulynyň ýatlanyp durulmagynda köp işler edýärler. Şolaryň birem oba mugallymy Kaka Nurmyradow. Muhammetgulyň kakasy diňe bir Nohurda däl-de, Kesearkaçda-da belli adam. Şu döwürde oňat düşünipdir. Çagalaryny okuwa bermegi okadypdyr. Muhammetguly ýokarda okap gelip, Türkmenistanyň ilatyny magaryflaşdyrmak boýunça köp iş etdi. Köp iş eden adam. Muhammetgulyň Öwezelli diýen dogany bolupdyr, onam şuň ýaly okadypdyrlar. Muhammetguldan öz bilşiň ýaly bir gyz galýar, Ene Keýik diýip. Olam 48-nji ýylda, şu wagt sen näçe ýaşyňda bolmaly? 48-nji ýylda bolanmy? He, ine, şo siziň bolan ýylyňyz şo ýer yranda aradan çykýar. Bir gyzjagazy bilen öz-ä ýeriň aşagynda galýar, Aman diýip agtygy şu wagt bar Aşgabatda. Atabaýewiň nesil dargysy dowam edýär. Şeýle-de bolsa bi nesil daragty taryhyň çylşyrymly öwrümlerini başdan geçirdi. Ykbal olara ýowuz darady. Adam başy daşdan gaty diýleni, Muhammetgulynyň ýeke-täk agtygy Aman Rejepow bilen ýazyjy Allaýar Çüriýewiň bu gezekki gürrüňi hem nesil daragty hakda boldy. 37-nji ýylda Atabaýewiň inileriniň ählisi diýen ýaly nähak töhmediň pidasy boldular. Olar halk duşmanlaryna öwrüldiler. Halk komissary Öwezgeldi Atabaýew 20 ýyla golaý wagtlap sürgünlikde boldy. Mazary Truhanskide galdy. Halk komissary Hajy Atabaýewiň hem ykbaly şeýle boldy. Onuň ýaşajyk bäş sany çagasy halk duşmanynyň çagalary hökmünde Gazagystana sürgün edildi. Türkmen medeniýetiniň, ylaýta-da jemgyýetçilik, Syýasy pikiriň görnükli wekilleriniň biri Muhammetguly Atabaýew gysga ömür ýaşady. Ol şo gysga ömrüniň içinde Türkmenistanda magaryfy ösdürmekde hem-de magaryflandyryjylygyň giň rowaçlanmagynda uly işler etdi. Taryh ylymlarynyň kandidaty, dosent Aman Ylýasow Muhammetguly hakda birnäçe ylmy makalalaryň awtorydyr. Muhammetguly Atabaýewiň galdyryp giden mirasy Olam 12 sanak makala türkmen dilinde hem bir makalasy rus dilinde hem iki sanak onuň şygryýeti bar. Ine şulardan bilýäs biz. Muhammetguly Atabaýew şol makalalarynda ýokarda aýdylyşy ýaly örän düýpli meseleleri gozgaýar. Bu ýerde hem jemgyýetçilik gatnaşyklary baradaky, jemgyýetiň ösüşi baradaky, adamlaryň aragatnaşygy baradaky meseleler, syýasy meseleler, ykdysady meselelere degişli birnäçe gürrüňleri orta atýar. Muhammetguly Atabaýew mümkin boldugyça türkmen halkyny dünýä medeniýetine golaýlaşdyrmaklyga, şol medeniýetiň esasy ýerlerini özleşdirmekligi üpjün eder ýaly şertleri döretmeklige üns beren eken. Muhammetguly Atabaýew hakynda gürrüň edilende onuň magaryflandyryjylygy giň ösmegine hemaýat berendigini biz ýatlaman geçip bilmeris. Magaryflandyryjylygyň özi syýasy-jemgyýetçilik hereketi. Ol hereket on dokuzynjy asyryň ahyrlarynda, ylaýta-da ýigriminji asyryň başlarynda täze ugur bilen ösüp başlaýar. Muhammetguly Atabaýew 1916-njy ýylyň birinji martyndan ikinji martyna geçilýän gijede ýogalýar. Bu hakda Zakaspiýskaýa tuzemna gazeta onuň kellagyry kesel kellagyry keseli zerarly aradan çykandygyny habar berýär. Şeýle hem gazet Muhammetguly Atabaý oglunyň 50 ýyl geçse-de, 100 ýyl geçse-de halkyň kalbynda, halkyň ýüreginde ýaşjakdygyny ýazypdy. Muhammetguly Atabaýew öz halkynyň sowatly, medeniýetli halk bolmagy ugrunda göreşipdi, arzuw edipdi. Bu günki gün onuň arzuwlary hasyl boldy. Türkmenistan özbaşdak Garaşsyz döwlete öwrüldi. Munda Muhammetguly Atabaýewiň we onuň egindeşleriniň paýy uludyr.